Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Propaganda adylgysynyň kök sözi latinçadaky propagare, ýagny ýaýratmak, ýaýmak, wagt etmek sözünden gelip çykýar. Sadalaşdyrylyp aýdylanan adamlaryň pikir garaýşlaryna täsir etmek maksady bilen islenlik argumentiň diňe bir tarapyny öňe sürüp çap edilýän ýa-da ýaýlyma berilýän maglumatlaryň, pikir garaýşlaryň, tekstlaryň we audio-wizual materiallaryň toplumuna propaganda diýilýär. Propaganda köplenç bir pikir, syýasy ugur hereket ýa-da harit babatda adamlary çeýelik bilen ırmaga we onandyrmaga gönükdirilýär. Manipulativ häsiýetli propaganda eserleri galyp ýa-da maglumatlardan peýdalanýar. Dünýä türkmenleriniň şu sany Türkmenistanyň media serişdelerine özüni görkezýän propaganda täýerlerine gönükdirilýär. Bu gepleşigi taýýarlamakda internet ulgamynaky maglumat çeşmelerinden peýdalanyldy. Propaganda sözü Katolik kilisesiniň wagdy işlerini 17-nji asyryň 1-nji çäregine ulanylyp başlananan bolsa, döwri wap manysyna propaganda guraly köpçüliklerini habar beriş serişdeleriniň, gazet jurnallaryň we radionyň adam durmuşyna ymykly ornaşmagy bilen 20-nji asyryň başlaryna ýaýwanlanyp başlady. Awtoritar rejimler köpçülüge täsir etmek üçin propaganda guralynyň giňinden peýdalanýarlar. Häzirki döwürde käbir media serişdeleri hususan awtoritar rejimlere gulluk edýän maglumat we aragatnaş gurallary söz we medeniýet azatlygynyň ýok ýerini arasa propaganda bilen meşgullanmakdan çetde durmaýarlar. Propaganda häsiýetli maglumatlar esasan duýgulary nişana alýar. Şonuň üçin propaganda mazmunly çykyşlarda duýgu, emosiýa aňlatmalary köp gaýtalanýar. Türkmenistanyň berk döwlet gödäwçilik astyna galýan media serişdeleri köplenç garaşsyz tinçler tarapyndan propaganda hyzmat etmekde tanqid edilýär. Geçen gepleşigimizde hem belleşimiz ýaly Türkmenistanyň hereket edýän köpçüliklerini habar beriş serişdeleri, telewizioniýa, radio, gazet, jurnallar, gije gündüz ýurdun dolandyrjylaryny magtamak we mahabatlandyrmak bilen meşgullanýar. Tarihin ýerki döwürlerinden miras galan käbir ýazyly ýadygärliklerden çen tutulsa adamda tarihyna propaganda häsiýetli eserler elmydamada bolupdyr. Ýöne döwri wap dünýäde hökümet propagandasynyň giňerimli we gurumaçylykly häsiýetde wagt edilmegi 20-nji asyryň başlaryna, 1-nji jahan uruşynyň fonuny ýüze çykýar. Döwrüň hökümranlary uruşa ýeberilýän eskerleri, harby gullukçylary we tyýylda galan adamlary watançylyk propagandasy bilen imitlendirip ruhlary belentde saklamaga çalışýar. Britannica ensiklopediýasynyň kesitlemesinde propaganda cemiyetçilik pikirini täsir etmek üçin maglumatyň, faktlaryň, argumentleriň, mışmışlaryň, çala dogrularyň ýa-da ýalan maglumatlaryň ýaýradylmagy hökmünde düşündirilýär. Propaganda nişanlar, sözler, hereketler, şigarlar, plakatlar, ýadygärlikler, aýdymsaz, egin eşik desury we şular ýaly beýleki serişdeler arkaly adamlaryň ynançlaryna, özlerini alyp barşlaryna täsir etmek ugrundaky sistematik tagalla hökmünde kabul edilýär. Propagandaçylar belli bir maksady gulluk edýärler. Olar haýsydyr bir mesele, ugur ýa-da tema babatda öz behwitlerine hyzmat edýän jemgyýetçilik pikirini emele getirmäge çalışýarlar. Munyň üçin iň täsirli gurallardan peýdalanylýar. Meselem dünýäniň ýakyn taryhynda Nazi Germaniýasynda 2-nji jahan urşy ýyllarynyň öňýany döredilen propaganda ministrligi hakyky urşa aýakdaş alınıp barlan maglumat urşunda uly iz galdyrdy. Elbette Nazi Germaniýasynyň ýeňilişi bilen tamamlanan pajygaly uruşdan soň Germaniýada propaganda ministrligi ýatyryldy. Ýöne ministrlige ýolbaşçylyk eden Josef Goebbels täsin propaganda usullary bilen ýatda galdy. Propaganda barada gurrun gozalanda köplenç Goebbelsiň bu barada aýdan sözleri ýatlanýar. Döwri wap dünýäniň mahabat pudugyna propaganda täýerleri giňden ulanylýar. Mahabatçylar haýsydyr bir harydy geçirmek, müşterilerin mahabatlanýan harit babatda şahsy pikirlerine täsir etmek maksady bilen dürli görnüşli wagt tilsimlerinden peýdalanýarlar. Siýasatçylar özleriniň alyp barýan siýasy kampaniýalaryny hem propaganda täýerlerine ýüzürýärler. Sebäbi bu ýerde hem maksat jemgyýetçilik pikirine has içgin täsir edip ilatdan has köp goldugy tapmak bolup durýar. Ideal demokratiýada hemmeler propaganda işini alyp barmagy hukukly. Ýöne şol bir wagtda ideal demokratiýada propagandanyň garşysyna garşylyk propagandanyň alınıp barylmagyna da mümkinçilik töredilýär, ýol açylýar. Goý ýüzlän adam maglumatlary öz akyl üşügi bilen elektrini geçirip propagandanyň öňe sürýän pikirlerini iýermek ýa-da iýermezlik hukugyny amal edip bilsin. Ýöne awtoritar jemgyýetlerde ýoň bolan esasy propaganda akymynyň garşysyna garşylyk pikirleriň örňenmegine, wagt edilmegine, garşylyk propagandanyň alınıp barylmagyna ýol berilmeýär. Demokratik jemgyýetlerde egerde bir topar propagandaçylar dowamly birek bilen bäsleşmekde erkin bolsalar, uzak möhletde
bar bir diňe iyil wähwetli pikirler ýeňiş gadynar diýen pikir goldaw tapýar. Ýöne awtoritar jemgyýetde köplenç diňe meniki dogry diýilen pikir hökümdarlar tarapyndan öňe sürilýär we özge pikirleriň basylyp ýatyrylýan ýerine özge pikirleri wagt etmek hem kynlaşýar. Negativ ähengli propaganda bir näçe utuldan peýdalanýar. Meselem at takmak, haýsydyr bir pikir ýa-da hereketi öňe sürýän propagandaçy garşydaşyna at takyp onuň garşysyna göreşýär. Meselem ýadyňda düşýän bolsa 2011-nji ýylda Liwiýanyň rewolýusiýa bilen tapdan agdarylan lideri Gaddafi öz garşydaşlaryny tutşanlar alakalar atlandyrypdy. Şeýle görnüşli at takmalara köplenç syýasy propagandalarda duş gelmek bolýar. Propaganda alyp barýan dolandyrjylaryň öz garşydaşyny faşist, natsist atlandyrýan halatlary bolýar. Ýa-da bolmasa 2013-nji ýylda Türkiýede şol wagtky premier minister häzirki prezident Recep Tayyip Erdoğanyň häkimetine garşy ilki başda daşky gurşawçylaryň Istanbulda bir parkda agaçlaryň çapylmagyna garşy girişen ýöne soňu bilen giňerimli demonstrasiýalar öwrülen Gezi parky protestleri tutuşanyny Erdoğan propagandanyň at takma tilsimine ýapyşyp destini protestçileri çapulcu ýagny türkmen diline terjime edilen garakçy ýa-da talançy atlandyrypdy. Erdoğan öz alyp barýan kampaniýalaryna propagandanyň tas ähli tärlerinden peýdalanmakda tanylýar. Şonu hususan propagandanyň at takma tärini köplenýär. Ol öz garşydaşlaryny aňsatlyk bilen terrorçy glan edip bilýär. Onuň garşydaşlaryna dakýan atlary kämahal tas paýyş töleri üçin peýdelip bilýär. Tiz propagandanyň at takma tärlerinden giňden peýdalanýan başga haýsy syýasatçylar bilýärsiňiz tesbirlerde ýazyň. Propagandanyň at takma täriniň tersi ingliz diline glittering generalities adlandyrylýar. Ýagny türkmen diline sözmesiz alynany ýalpyldaýan umumlyk hökmüne terjime etmek mümkin. Ýok eger gelşiklerek terjime etjek bolsak, tariplama ýa-da taripçilik diýip kabul etmek mümkin. Türkmenistanyň resmi media giňişliginde alınıp barylýan syýasy wagtlarda tas asla diýen ýaly propagandanyň at dakma tärleri ulanylmaýar. Sebäbi Türkmenistanyň syýasatynda hiç ýyly düşman ýa-da düşmançylyk wagty ýok. Hemme zat gowy, hemme zat gülala güllük, hemmeler dost, dünýä ajaýyp. Ýöne Türkmenistanyň resmi mediasy tas tutuşlugyny diýen ýaly propagandanyň taripçilik tärini ulanýar. Ýurdun media serişdelerinde döwlet baş tutanlarynyň Berdimuhammedowylaryň şahsiýet kultu dawaralandyrylýar. Niýazow döwründe Niýazowyň şahsiýet kultu dawaralandyrylýardy. Propagandanyň at dakma tärinde garşydaşa negativ at daklýan bolsa, taripçilik tärinde dawarasy ýetirilýän, wasp edilýän, wagt edilýän şahsiýet topar ýa-da zatlar barada süýji we beýildici sözler aýdylýar. Meselem Türkmenistanda Gurbanuly Berdimuhammedow döwlet mediasynda arkada atlandyrylýar. Berdimuhammedowylaryň şahsiýet kultunyň waspy şeýle bir giň germe eýe bolýar welin häzirki wagtda Türkmenistanda arkada syýasatçy, arkada köçesi, arkada şäheri, arkada telekanaly, arkada gazeti, arkada futbol topary bar. Şeýle de propagandanyň taripçilik tärine laýyklykda Türkmenistanyň döwlet mediasynda Berdimuhammedowlaryň pozitiv, oňyn sözler, sypatlar we işlikler bilen wasp edilýär. Meselem makalanyň awtory türkmen medeniýetininden çem gelen sahypany açyp, onda ulanylan oňyn sypatlary saýhallaýar. Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynyşy, prezidentiň parasatly baş tutanlygy, bedowbady bilen öňe barýan Türkmenistan, milli lideriň jowher paýhasy, ajaýyp eserleri, aýdyň geljegimiz, oýlanşykly syýasat, medeniýet sahypalarynda şular ýaly başga bir topar taripçilik ähengli sypatlar ýyzyna gaýtalanýar. Berdimuhammedowlar barada ýazylýan habarlaryň we makalalaryň ählisini hökmany suratda adamlaryň duýgularyny nişana alýan güýçli sypatlar ulanylýar. Bu ýagdaý propagandanyň loaded language ýagny ýükü ýetirilen dil tärine de gawat gelýär. Türkmen mediasyna Berdimuhammedowlar wagt edilenini pozitivligi öňe sürýän propaganda tärleriniň tas ählisine näňal peýdalanylýar. Meselem, Berdimuhammedowlar sebitleri sapar edip daýhanlar bilen duşýar. Döwlet mediasy meselem Gurbanuly Berdimuhammedow çopany goşunyny çölüň içine bir garaýda çopanlar bilen duşuşyp mesawy gurrun edýän görnüşde, olar bilen çaý içýän görnüşde görkezýär. Bu bolsa propagandanyň ingliz tilindäki plain folk ýagny ýöneköý halk ýa-da başga söz bilen aýdylanyny pesbäl adam tärine de gawat gelýär. Döwlet baş tutanyň ýöneköý halk bilen ýöneköý adamlar bilen görüşýän pursatlary media serişdelerine wagt edilýär. Geçen gepleşigimizdeki serhesiz reportörler guramasyna salgylanyp belläp geçişmede ýaly Türkmenistanyň media serişdeleri diňe rejimi tariplemek bilen meşgul bolýar. Döwlet telewizionyasynda efire berilýän habarlar, gepleşikler, söhbetdaşlyklar, aýdym saatlar, yerli kino filmler,
umuman ähli maglumatlar diňe döwlet dostonlaryny taryplamagy gönükdirýär. Megerem hut şonuň üçin geçen gepleşigimizde türkmen mediasyny ýakyndan ýydarlayan yerli synçylaryň biri Türkmenistanyň döwlet telewizionyasy her gün ir seher bilen Berdimuhammedowlaryň şanyna öwgüli sözler aýdyp öz işine başlaýar. Berdimuhammedowlara jan saglygyny dilep öz gününi tamamlaýar diýdi. Türkmenistana Berdimuhammedowlaryň şahsiýet kultuny wagt etmek tagallalarynyň çäklerini meselem türkmen propagandaçylary wagdyň transfer tärinden peýdalanýarlar. Bu usulda propagandaçy wagt edilýän şahsiýeti il arasyna uly hormaty eýe bolan keramat hasaplanýan gymmatlyklar bilen ilteşdirýär. Türkmen mediasyna Gurbanly Berdimuhammedow hususan soňky ýençime ýyl dini gymmatlyklar, haýyr sahawat bilen ilteşdirilýär. Ol döwlet medeniýetine görä Hac pardyny berjay etmek üçin türkmen wekiliýetine ýol başlygy edip Saudy Arabystany paşalygyna safar edýär. Ýurdun mesjitlerine sadaka berýär, haýyr işleri bilen meşgul bolýar, haýyr sahawat gaznasyny esaslandyrýar we başga da şolary meňde şirat arasyny mukaddes hasaplanýan başga da birnäçe işler bilen meşgul bolýan görnüşde görkezilýär. Türkmenistana Berdimuhammedowlaryň şahsiýet kultuny dawralandyrmak üçin propagandanyň testimonial ýagny şaýatlyk tärinden köp peýdalanýar. Bu usulda propagandaçylar wagt edilýän adam ýa-da zat bilen bagly beýleki adamlaryň şaýatlygyny, onuň pikir garaýşlaryny üns merkezine çekýärler we şeýlelikde wagt edilýän adamyň kultu dawralandyrylýar. Türkmenistanyň döwlet telewizionyasine tasir mydamy diýen ýaly ýurt raýatlary şol sany mugullimler, lukmanlar, daýhanlar, medeni teşkilatlar we beýlekler döwlet başlyklarynyň alyp barýan syýasatyny öwüp çykyş edýärler we alınıp barýan syýasatyň dogry syýasatlygyny hamaly şaýatlyk edýärler. Şeýle Türkmenistanyň döwlet syýasatynyň wagdyna propagandanyň ingliz tiline bandwagon adlandyrylýan ýagny ýylary meňzemek hemmelerden galyşmazlyk tärinden peýdalanýar. Meselem döwlet telewizionyasine interwýu berýän bir ýaş ýigit ýa-da gyz öz çykyşyny başlanyny Berdimuhammedowlar alykşaýdyp söze başlaýar. Sözüniň ortasyna olary öwýär we sözüniň ahyryna hem döwlet ýolbaşçylaryna jan saglygyny arzu edýär. Bir adam, 2 adam, 10 adam, 100 adam hemmeler şeýle diýär bilen iň soňunda şeýle ýagdaý kada öwürlýär we şondan soň interwýu berýän adamlaryň ählisi özlerinden şeýle talap edilmedik halatyny hem hemmeler ýaly döwlet başlyklaryny magtamagy we mahabatlandyrmagy saýlap alýar. Şeýle döwlet mediasyna propagandanyň gaýtalama tärini laýyk gelýän meýillere has köp duş gelmek mümkin. Meselem bir gün habarlar gepleşiginde yerli önüm öndürücü bir kärhanada düşürilen video reportaj görkezilýär we kärhananyň öndüren önümleri uly buýsançylaryna habar berilýär. Ertesi gün beýlek bir önüm öndürücü hususy kärhana görkezilýär we önümçilik işleri ýurtda raýatlar üçin döredilýän mümkinçilikleri delil hökmüne görkezilýär. Şeýle habarlar her gün gaýtalanýar. Her gün gaýtalanýan habarlar ýurtda döwlet başlyklarynyň taýsyz tagallary netijesinde gazanylýan üstünlikler hökmüne wagt edilýär. Bu hem propagandanyň gaýtalama tärini gawat gelýär. Dünyada metbuat azatlygyny eswan edýän adam hukuklaryny goraýjy toporlar Türkmenistanyň döwlet media serişleriniň alyp barýan işlerini propaganda adlandyrýarlar. Serhesriýe partiýalar guramasy Türkmenistanyň habar geňişligini dynygysyz giňeýän gara girdap adlandyrýar. Döwlet metbuatynyň habarlary awraýly daşary ýurt media guramalary tarapyndan resmi propaganda adlandyrylýar. Şol bir wagtda Gurbanly Berdimuhammedow wagtly propaganda ustady elan edilýär. Meselem meşhur Amerikaly şahandaz Trevor Noah 2019-njy ýylyň Thompsony Berdimuhammedowyň öz ölümi barada peýda bolan habarlary ýalana çykarmak üçin eden synanşygy barada taýýarlan gepleşiginiň baş sözüni Gurbanly Berdimuhammedow propaganda ustady adlandyrdy. Berdimuhammedow özüniň prezidentlik döwründe döwlet mediasyny aýdym aýtdy, saat çaldy, DJ-lik etdi, nişana okatdy, tigiriň üstüne basketbol topunu oynady, ştanga götürdi. Garaz media diňe siýasatçynyň şahsiýet kultuny ösdürmek bilen meşgullany. Türkmenistanyň şäherleriň köçelerine billboardlarda Berdimuhammedowlaryň aýdan sözleri şygar hökmüne asylýar. Ýogsa da propagandanyň möhüm tärirleriniň biri hem şygarlar bolup durýar. Şygarlar gysga, düşnükli we lawazly bolmaly. Meselem Türkmenistanyň Niýazow döwrüne Halk Watan Türkmenma şygary, uly Berdimuhammedow döwrüne döwlet adam üçin şygary, kiçik Berdimuhammedow döwrüne watan diňe halky bilen watanlar şygary başlany. Ingliz ýazgıçy George Orwell'in 1984 romany ýa-da Haýwan fermasy kitaby awtoritar rejimlerdäki propaganda tärilerini has aýdyň misallar bilen düşündirýär. Propaganda we propagandaçylar belli bir maksada gulluk edýär. Türkmenistanyň döwlet mediasy esasan Berdimuhammedowlaryň şahsiýet kultuny ösdürmek, olary wagt etmek, propaganda etmek bilen meşgul bolýar. Şeýle wagt işleriniň halkyň Berdimuhammedowlar baradaky şahsy pikir garaýşlaryna näme derejede täsir edýänligi belli däl. Sebäbi türkmen propagandasynyň öz maksadyna ýetip ýetmeýänligini ölçemek üçin hiç ýyly gural ýok.